korkma. İkizinin de ayak çek. Sen Allah'ın olur mu? O men sol. Vay mi sohbetin oluyor da. Sen mi sol aynı uri al kaçan oğlan ha? O men sol. Vay o diyorlar. Sen ol taşarıyorduk giden oğlan näme ha? Sen şu aynı orla feşip taslak giden oğlan näme? Sen töre sen hayt kelleňe men saklayan o şuwagt o ha? Sen utonun okma sen näliýdin wara men saklap burlaman ha? Sen uton düşünýän gyýyr näçe ýylla baglyda sen gelerdiň dip garaş. Sen gyýyň gözüň tutara wesdäňmi? Uton. Wyzdanyň ýokma sen o? Men şu gyýdan o ýaşaşyp ýörüm, bagtly ýaşap ýörüm. Sen näme şu men saklanam ol ýara men muňa nämen şunur ýani men taňa. Dur. Ha. Qaharlan gidip barýanly. Men aynı urun qarqaz go. Waalaikum Geldiniz mi? Geldik. Tanımadık değil ama diye. Yaman kızma kendine. Kovmaya yaşas verdin zaman. Ay ho ya sas. Ey tuğla masrafla şu aldın mı onu?